Hormatly aziz milletim! Men bugünki çykyşymda sizlere sizler bilen gepleşip, sizler bilen maslahatlaşmaga dip düşündim. Bizleriň başymyza gelen ikki bela bar. Birinji bela hökümet, bu prezident, ministrlar, prokuror, sudýalar. Milleti olar hiç hem hasap etmeyeni ýene bir gezek subut etdiler. Milleti izzet ikram etmeyenini hem bizlere bildirtirdiler. Milletin kadry kıymaty ýoklugyny hem bildirdiler. Millet hiç hem olara gerek emezligini hem bildirdiler. Eger bizler millet bolup hökümete gerek bolmasak, hökümet bizlere nime üçin gerek? Bizler hökümetden nime üçin korkmaly? Nime üçin bizler olary izzet etmeli? Ene şony düşündirjek bolup oturypman. Düşüneli hemmemizem. Oturup pikirlenip düşüneli. İkincisi hem koronavirus belası. Bu koronavirus belası hem yok koronavirus hiç kanaka hem semat hem zat imsimçilik dep hiç kanaka imsimçilik emez ekeni. Ölü oturan adamların sanı hem korkunç bol oturan korkunç. Kadrly kıymatly milletim. Hiç kaçan pikir etmeňler mäňä deýmidi, mäňä issat bolmady. Meniň ýanymdan ötüp gidädi, başgaýa bolady, goňşuma bolady, mäňä bolmady diýip hiç kaçan pikir etmeňler. Pikir etmeýän zadyň hemişe başyňa geledi. Şonuň üçin özleriňize ýagşy karaňlar, el ýüzleriňizi sawlap ýuwuňlar, suw içiňler, suwy gaýnadyp içiňler sowudyp. Потому что Türkmenistanyň suwy hem zäherli. Virus, virus duruşy. Milletim, türkmen milletim. Indi wagt geldi dep düşünip oturtman. Oturanymyz hem boldy. Diwanymyzda hem ýatyp ýetişdik. Bu klas goýup hem ýetişdik. Yorum ýazyp hem ýetişdik. Tok hiç kanaga paýda ýok. Ýazanymyzdan hem ýatanymyzdan hem paýda ýok. Prostoý primer. Mesela, hem sen bilen uruş etseň hem beçe beçesi bilen uruş etse hem ýügürip çykaslar öz beçäňizi koramak üçin. Bir bolsa saçyndan hem tutaslylar, uruşaslylar, ýakalaşaslylar, depişesliler. Öz öz özüňizi aklamak üçin. Nime üçin diktatordan özüňizi kora bilmey oturupsylar, özüňizi aklap çykar bilmey oturanymyzy hiç düşünmey oturupman. Nime üçin bizler goňşumyzdan korkamyz, nime üçin bizler bu diktatordan korkamyz? Şundeými türkmen millet korkaklygyny hiç hem pikir etmezdim. Bizler öz özümize kömek etmesek bizlere hiç kim kömek etmedi. Bizler özümizi koramasak hiç kim koramady. Kıymatly, kadyrly milletim. Her kaysymyz öz maşgalamyzy korasak, öz çagalarymyzy, öz ona atamyzy, özümizi korasak, şu yurdumuzy korumuz şu bilen. Turaly, aýdaly, hereket edeli. Ýyglamaýan beçeýi emjek ýok didiler. Şonuň üçin ýatsaňyzlar, eý meňe gerek emes, men bu ötüp giden soň men soň oýganaman deseňizler bolmady o. Потому что hiç kaçanam oýganmyslar. Indi bu virus keselle gelenden soňki hiç hem oýganmyslar. Adamlar müňlerçe öli oturan. Müňlerçe öli oturan adamlar bar. Özleriňiz görüp otursalar, dary hiç kanaka dary apteklarda ýok, hiç kanaka perçatka, hiç kanaka e, maska ýok. Ýoklugyna, u ýoklugyny pulam ýoklugyna, aýlyk ýoklugyna, min işleseňem, nimş etseňizlerem alyp bilmisizler. Ýok потому что. Islere berjek adamam ýok. Soň stadiýasyna geldik indi bizler soň stadiýa. Ýa bizler turup özümizi korumyz, ýa bizler imsimginäýne topraga bizleri tykadylar. Потому что bu koronavirus ýa alady bizleri, Ýa bizäniň korkaklygymyzdan peýdalanyp, kellämize çykyp, siç oturadylar. Diktatoram, prezidentam dep ýürýän özüni bolandyr. Şunça adama azar bereniň, şunça milletiň üstünde izdiwatsa edeniň bolandyr indi. Bolandyr. Seniň ministrleriňem, seniň özüňem milletiň üstünden izdiwatsa edibiljagyňyzy etdiňizler. Bir hudadanam biçine korkuňlar. Bu koronawirus pikir etme, men korana oturypman, e, maňa diýmedi dep. Şuny bir diýýärdi boldy diýeniň çäle. Milletiň kargynjy hem bar, ýerde kalmady hiç kaçan. Diýmejek bolsa hem diýýärdi saňa. Koý milleti pokoý. Gitginiň. Git seýlenmeýän adam, istenmeýän adam kany duru bilädi, kany durasy geledi. Men şu zady düşünme. Mesela meni istemeseler men şu şu adamlaryň içinde şu atmosferada durasym gelmedi. Kandy gordostyň ýok, kandy sende wyždanyň ýok. Ýürüberesen ey imsi. Men hemişe mundan haýran kalaman şunak adamlara. Edi bilediler. Şu ýene Azat Türkmen diýeniň zapisini gördüm oglanyň, molodets oglan. Şuny janyny ýakyp düşündir oturan. Düşünen adam bolsa turady. Öz ojagyny, öz maşgalasyny gorudy. Meni koramaga gerek men özüm özümi koruma. Menem turaman. Senem tur günüň özüňkini kora. Ana Azat Türkmenem turup özüninkini korudy. Her kim öz özüninkini korasa ýa Bizler bu diktaturadan dinemiz. Bu diktatordan dinemiz. Diktatordan dinsek bizler bu moşennik ministrler bar, prokuror, yurist, sudyalar bar, ulardan hem dinemiz. Bizler rahat oturup duramız, bizler rahat yaşımız. Yadyňyzdan çykarmaňlar. Şu ýene 15 Temmuz. 15 Temmuzda Stambulda toçno şunaka bir diktator özüniň nimesini uslowiýasyny koýup özüniň diktaturasyny çykarjak boldy. Ama millet turdy. Millet koýmady. O diktator milleti dize çöktürmedi. Nime üçin bizler bitta diktator dize çöktürip oturar? Nime üçin bitta diktator bizleri şunday унижать ettirip oturar? Bizler neужели bizler türk milletçe yok? Türk milletin yüreğinde sevgi, millet sevgisi, vatan sevgisi bolsa bizlerde neужели yok? Millet sevgimiz, vatan sevgimiz yok. Nimeden bizler bunu kitap korkak? Nime ya pikir etsesler dünyaya iki gelesizlermi dep? Ya mingli ýyllap ýaşymyz dep pikir edesizlermi? Ölüm, ölüm bir ölüm. Irdi geçdi ölmeli. Şehit bolup öleniň nerde? Prodajny şkura bolup öleniň nerde? Bir düşüniňler şu zady. Haýyş. Haýyş edemeselere. Türkmen milletem taryha girsin, mert milletdi, vatansever milletdi dep. Bizleriň beçelerimiz, agtyklarymyz ýatlasyn, hatyrlasyn bizleri. Korkak dep hatyrlamasyn bizleri. Ana şu onalarymyz, atalarymyz, bobam, mamalarymyz bizleri şundeýler etdiler, haramzadalar dep aýtmasynlar. Bizleriň ata-onalarymyz, bobamyz, momamyz Watanymyzy korady, bizleri korady. Şolaryň arkasyndan bizler Hudaýa şükür başymyz dik. Oçurlarda daň bilen nana turumyz. Okumyzy okajak dek okumyz, ýürüjek dek ýürümiz, aýtjak gepimizi aýdy bilemiz. Dep hatyrlasynlar bizleri. Hiç kim bu dünýäde sütün bolup kalan adam ýok. Bizler hem sütün bolunmaz. Bizler hem ölüp gidemiz. Ölenden soň bu adam kan diýdi diýip ýatlaýany nerde? Öleni ölen bolsun, göründe hem homo otursun diýenler başgaça bolady. Şonuň üçin düşüniňler şu zada. Haýyş ede meselelere. Ýalbaraman sizlere. Turaly. Gideli. Şu woskreseniýe mene Stambulyň posolstwasynyň öňünde çykyş bolamyş. 11.30-da gideli. Bizler etmesek ýurduň içindekiler hiç zat etmedi. Hiç zat edibem bilmedi. Bilesizler, olara bitta adama 10 ta milise bar. Bizlere bu ýerde hiç kim hiç zat aýdy bilmedi. Hiç kim hiç zat edi bilmedi. Bizler turaly, bizler edeli.